Salli ala Resulihil Kerim emma ba'd. Hormatly Garqynun suwallygyn ahalisi we merdimlere, elbette bugün köp bir hoşluk bilen bu jaýda üýşip Osmana kumandan saýy muhterem mudir saýy istihbarat we amir saýy Marif, amir saýy Şarwali, ulsuwali Qarqyn we başga mesulin we ahaliye ulsuwali Qarqyn bul bazar ulsuwali Qarqynda üýşip oturlar. Bugün bir proje konkretiziýe şähri ulsuwali Qarqyn bir ýerde täzeden binaya iftitah boljak bolupdy. Şu bazary şäherimizi arasta we zinetli aýlandyrmaklyk üçin bir projeyni bir ýerde meddenazar alanlar şu çarşynyň daş töweregini, çöküň daş töweregini qyryzy etmeli, konkretiziýe etmeli. Taýinki hem bazarymyz birinde da giňişlik bolar ýani, hem çynan biziň bazarymyza öňküden görä ýaraşykly we müzeyyen bolar ýani. Şonuň üçin mana bu ýerde her bir mesullar we ýaşullarymyz häzir bolupdy. Şu jähetten bir ýerde üýşip otyr. Yaşlarımız jadat bilen neciblan eýmem bilen bir maat ve Şarwali Qarqyn bugünkü görýäsem inşallah bu proje bir inkişafi proje inşallah inkişafi projemiz başlanýçylyga inşallah başga projeler ama bugünkü projemizde inşallah mana çöküň daş töweregine ketar etmeli we konkretiziýe etmeli inşallah. Başga projeler ama kizibaladany olar inşallah aýnda neme bolmaly. Bugün bu bir proje inkişafı konkretiziýe we ketaririzi çöküň başlanýşy inşallah. Proje davet talaby batdy ki 3-4 şirket iştirak etdi. Şirketi İhsanlar Muradi munda berinde boldy we muny temsil etýän Şarwali ulsuwali Qarqyn bolmaly. Yani Şarwali ulsuwali Qarqynyň bu diji inkişafysynyň bol temsil bolýar we tatbiq etýän şirketi İhsanlar Muradi. Rahmanirrahim. Aziz hormatly kowmlar we ýaşullar we masulinler. Görşüňiz ýani mana bu çok ki biller bu dijamiz bata. Mana biller iftitah etdik masulinler bilen. Meniň adym Ustad Abdulnazar Kanuni, şähre Kelantar ulsuwali Qarqyn.